Salam hormatly watandaşlar. Bugün 4 fevral 2022 yıl. Şugünkü söhbetdeşligimize başlamadan öwel sizden geçen gepleşiklerimde şular ýaly görüjilerimizden, watandaşlarymyzdan arzy geldi de halmyradagy sesin pesaýçykka eşdilen aktyp. Oň sebäbini men bilemek nämedenligini diňe bir sebäp men pikir edýän men ozal telefonyny çykyş edýärdim-de. Soň indi şugun şu telefonu goýup bolsyn edip indi bunu kompýuterden ýazga geçirýän, soňra aýdarsyňyz, o ýazarsyňyz kommentde nähili eşdilýär. Ya telefonu ýygyna gaýdyp gelenmi ya şu kompýuterde dowam edeyim. Ýene de telefonuň bir ýagdaýy bolup biler, men öňkü telefonumy çalyşdym, täzesine çagyryp sowgat berdiler ýaňy şol maňa. Iň gymmat telefony bina alan telefonlary Samsung 21 diýdi. Hemme zady bar ýöne men bilemek näme üçin sesiniň size gowy ýetmeýärligini. Özüm gowy botyn bir topar adam aýdýar, ýok elbetde men näme bilen näçin bir topar watandaşlarymyza şular ýar ses pesaý bar ýa. Ýöne onda da ne şuň näçeden haýşyňyz boýunça men şu kompýutera geçdim, göreli nähil bolýar. Hormatly watandaşlar, ine görüşüňiz ýaly dün eýem şu Gurban agaň 3-nji çykyşy ýazgyda berildi. Ýene de bir näçe çykyşy bar, ol adamyň soňra ýene de beýleki adamlar bar garap şu öňümüzdäki bir ay 2 aýyň dowamyny çykyşlar iýdi giderli gidip durar diýen menne lokan umyt bar. Sebäp hemme zat ýam ýazga alyny Gurban agaň kim, beýleki ýigitlerin kim, şu türmede oturup çykan ejer çekerler var görkezmeleri, şaýatlyk görkezmeleri. Ine siziň dikkatyňyzy ýuwaş-ýuwaşdan ählisi ýetirler. Indi şu bilen baglanyşykly näme aýdyp bolar? Indi görüp otursaňyz, hakykatdan Türkmenistanyň içinde şu türme diýilýäni, ýa türme diýip bellenen ýerler hakykatdan dogzak, olum nähil dogzak, şu Türkmenistanyň raýatlaryny ýok edilmek üçin niýetlenip ýöreýte urulan rejimni dogzaklar. Mesela faşistik Germaniýada öz içinde ya beýleki döwletlerde konsentrasiýon lagerleri bolan bolsa, Türkmenistanyň öz içinde öz halkyny, graždanlaryny ýok etmek üçin öňkü türmeleri berkleşdirip, täze türmeleri gurup, şol işini oýan waşyçylykly düzgün nizamlary barada Gurban aga aýdyp berip otyr, beýleki adamlara maýdar dinlersiňiz, öz gulagyňyz bilen eşdersiňiz, öz gözüňiz bilen görüp özüňize degirli we degişli netijeler çykararsynız watandaşlar. Indi men bärde kan aýdyp oturmaýyn, oladymyň aýdanlaryny şaýatlyk edýän ýa berýän maglumatlaryny taparaga alyp otyr. Ýöne bärde aýtmaly zat şu Gurban agaň berýän gurulmalar ýa beýleki adamlaryň beren şaýatlyk görkezmeleri eýýam alyny, olar hemmejigi ýazgyda, şoň üçin biz ýazgylary ýygyna berip otyr. Bir topar adam pikir edýär şu jaly gepleşik mükadip. Ýok, beýle däl watandaşlar. Eýýam ýazgyda, ondan şu taýda bir topar soraw berýärler de, bir näçe adam akbarlary bar edy. Sorap bersenem Gurban agadan, belki tanıyan şol adamy diýip her bir adam öz tanışyny, bilişini ýa-da hosaryny sorajak. Şonuň üçin men hem maňyza aýdýan, şular ýaly ýerde häzir şu ýazgy bolup gidip dur, şu ýazgylar gutarır bilemek men näçe wagt gutarıp biljek biz bu ýazgylary. Bir aýdym, 2 aýdym. Ondan soň şu ýazgylaryň dowamyny emele gelir soraglary täzeden ýene de gepleşik geçirip biz bermekçi. Ya häzir berer, ýöne şu gepleşiklerin ýygynyň geçer. Şugundan berip o soraglara jogap alyp bolar. Ýöne öňkü berilen soraglaryň jogaby gutarýança siziň beren täze soraglaryňyz garaşmaly bol. Ine men size şonu aýdaýyn. Ýogsa menne de sorag kan. Häzir men ola atlary da gelip ýetir. Gurban agadan sorajak zatlarym bar meniň. Indi şu taýda watandaşlarma sorapdyr. Indi men öz bilýän adamlarymdan aýdyp berip, Batyr Sarıjaýew bilen ýanky Joraguly Babagulyň akbarlary bar edi. Bu adamlaryň ikisem tutsak edilen Niýaz tarapyndan şu ýanky kimsi 2002-nji ýylyň noýabr wakalary bilen käbir başga günakarlanma bilen Niýaz diýilen haramzada ministrlerini her 6 aýda çalyşyp durdy.
O çalışılan ministerlerinin azatlıkta gezme asla hukuku yok. Olur hemmesi türmelere kapkarıldı. Kimisi odan nepeden çıkarıldı. Kimisi avdı şükürden, kimisi atsız sorsuz yitirmedildi. Şol önkü minister bolanların içinde yurdun daşına çıkarlar. Ine barmak basıp sanaymalar adamlar. Aysa 5 adama yetenek de ahlisi. Şol özüňiz bir pikir edip görün. 90-njy ýylyň şuny çelli 32 ýylyň dowamyny şo ýurtda minister wezipesini ýazan minister bolup işlän ýa döwletde ýokary wezipede işlän adamlaryň sany 5 adamdan geçeni nämäniň alamaty bolup bilen. Ol diňe şol taýda wagşyçylykly, gyrgynçylykly siýasatyň alyp barylýanlygyny anlaýar. Başga hiç täl watandaşlar. Enne şol taýda Batyr Sarjaýew barada aýtsam, ol men hem owadoşum bolýardy, ol gazlar bat etrabynyň goş diýen owasyny dogulup bulan oglan soň Aşgabatda göçüp şo taýda olam bilim alyp soň boksyor bolup sportsmen özüm şeýle ak grup arasy ýigit men tanýyşym boýunça ol menden bir bolsa bir 5-6 ýaş uly bolmaly. 10 ýaşa ýetene aramda tapaw. Soň şol men deputat saýlanamda 90-njy ýylyň ýanwaryna Sarjaýew deputatdy. Sonra on niyaz o vazifeden o vazifa bu vazifa o şehrin hakimi edip koydu bir döwürde. Sonra onu gorunmak minister edip koydu. Asla pawon götürmedik adamı. Sonra asla demir ýollaryny bir habar adam getirip Türkmenistan demir ýollarynyň başlygy edip koydu. Şo ýerden türmäge basdy. Ol adam Batyr Sarjaýew diýilen adam şol näme iş etse men şunu ak ýüregimde watanyma diýenlik düşünýär. Ol prezident kim bol onun için tapawdy ýok diýip men düşünýär. Şol prezidentiň üstü bilenen bolsa, şol men watanyma hyzmat edýän şu işine şu şeýle bir erjel ýapyşar ak gowully. Hiç haçan ol men onuň bir ýamanlyk ýerde gören adamym däl. O barada bir ýerde bir gyşyk ýaşyl tak sözeşden adamym däl. Şeýle sada ýuwaş ýigitdi, Batyr Sarjaýew. Onuň ýogalanyny habaryny ýalňyşmasam 3-4 ýyllykda türmeden cesedini beripdirler diýip eşitdim. Ýöne men anyk aýdy biljekler haýty haýty ýyllar ýöne 3-4 ýylyň içinde bolmaly soňky. Gerek bolsa onu soňra tapyp ýene-de ýazyp hökmen ýazar ýanky Süleymanyň depterini. Joraguly babaguly olam şonuň ýaly men onyň şol ýokary sowetde olam deputatdy çarja meselen oblastyndan ýa-şo söz bilen aýtsak Lewap welaýatynyň ol Nähili aýtsam men karakteristika bererlik bir aňyrbas tanışlygym ýok. Ýöne şol zalyň içinde deputatlaryň arasyna özüni alyp barşy bir adamlara garaýşyny aýtsam ol bir şeýle özüni bir ulumsy we pöwhe diýip hasabat alyp barýan adam dedi. Beýle adamlar ol aýag astynaky bir kömekçi ýa bir palçyk diýip hasap eden bolmagy mümkin. Ine şolar ýaly şol zalyň içindeki. Sonra ol nähil vice premier boldy, şondan uğralyp emedäýmen. Ýöne ol näçe hyzmat etse de ýene-de niýasyň metody boýunça ol ýanky oda nepa uğradyly şo ýerde ýanky görkezlen jebir sitemler netijesinde ýogaldy. Näçinji ýylda ýogaldy men onu bilemek belki Gurban aga bilýändir aýdyp berer. Cevap şu bizim şu çıkışlığımı Gurban ağa da dinlep otur Eýranyň. Indi ýene bir ýylleşimiz ýazypdyr. Ýygynyz men 2-3 kere şol Gurban agaň çıkışyny her çıkışyna da 10 mäşede ýatlady ýa. Soraň Gurban agadan, soraň Sapar agadan şolun ikisem bilýän bolmaly, tanýan bolmaly. Ol adam näme diýdi? Ahmet Kuziyev diýilen bir ýylleşimi şol türmäge düşüpdir, basylypdyr, şo taýda da ýok bolupdyr diýip öýdäý diýerdi. Ol ýazan komment ýazýan ýylleşimiň adam salam watandaşlar diýer. Şo nik bilen ýeripdir. Mene ol adam tanışlygym ýok, aslynda eşden adamym der. Ýöne eger Gurban aga bir ýerde oturan bolsa, ýa şol adam barada eşiden bolsa, ýa-da Sapar aga haçan şol çıkışlaryň soňy gelir ýa tamamlanır. Şondan soňra o zatlaryň eşitdirler. Watandaş bir ýene bir gedip gaýtar. Bu göni ýemede gepleşikde bir ýazgyda gidipdi. Bu ýazgylar mundan 10 kun ozal ýazylyp alynan materiallar ählisi. Iki hepde mundan.
Inni şu soraklaryň berler muňa da jogap alınır. Şuguna malynsa, ertire malynsa, ýöne ýene birgede gaýtalabaýdy. İlki başta şu öňkü berilen soraklary jogaplar alynandan soň, şaýatlyk edilenden soň, soňra siziň soragyňyza da jogap beriler. Men tanamak ol adam. Bilýän bolsaňyz, özüňiz ine men kommentimň aşagyna da ýazyp bilersiňiz. Gurban agaň beren interwýusynyň aşagyna da ýazyp bilersiňiz. Ýazyň, kim bol Ahmet Kuzey? Döwleti işgärmi? Ya bir kalhozçumy men bilemem. Ya näme hyzmaty bar watanyň ya halkyň öňünde belki biz bilýänler. Siz aýdyp berin, onuň halkym biler ýaly. Ýöne soran diýip başlaňy ol ikisiniň ýakasyndan ýapyşyp oturýarsyňyz. Belki siz özüňiz ilkinji nowatda ol adam barada bilýän maglumatlaryny ine watandaşlarymyza aýdyp berin. Näme üçin biri aýdyp berme? Eger bilýän bolsaň, ine men obudaşym ýa-da meniň garynnaşym ýa-da meniň tanışym, ine şol adam, şolar ýaly hyzmatlary bar, ýa şolar ýaly eden işleri bar, ýa etmedik iş üçin ýa jenaýat üçin hökümet basdy, şuny türmede urdy, ýykdy, öldürdi. Ine onu siz aýtmaly. Onu soň bilýän zadyny, eşden zadyny Gurban aga da üstüne goşar, ýöne men saparagy näme oň üstüne goşagyny men bilemem. Saparagy kriminalitetiň adamsy däl, o türmede başlyk bolanak ýa türmede sakçy bolanak onuň işi düýbünden başga owa hojalyk bilen baglanyşyklardy. Ine siz aýdyp otursaň, şol at family maňa hiç zat aýdanakdy, men kimdigini tanamak bolardy. Şoň üçin gaýrat edin, biraz sabırly bolun, wagty geler, siziň soran adamyňyza da başga da soraljak, belki ýüzlerçe, müňlerçe adamyň ykbaly barady. Gurban aga we beýleki häzir şaýatlyk etjek adamlar öz bilenini hökmen aýdar. Bidine başlangyjy, bir kelebiň uji ýalňyş ýaşlanyp başlanyp watandaşlar. Men de şonu aýdaýyn. Şoň üçin howlukman, sabır edin, her kizadyň öz wagty bar. Indi men şol Gurban agadan sorajak bolýan zatlarym saparaga hökmen berin şol soragy. Men indi şol 2002-nji ýylda şol noýabr wakalarynda tutlukdan soň ýanky Türkmenistanyň Komsomolunyň öňkü birinji sekretary Habibullah Durdiýew tutuldy. Ýöne şol tutulan döwründe Habibullah Türkmenistanyň tamojnasynyň başlygydy. Men ol oglany menden ol bir 4-5 ýaş kiçi Komsomol işinden goýgan tanıyan o şeýle sada oglan, men tejellim kädiýänler asly bilemek ýöne sada ýigitdi. Bular ýüzli kim gelse garşylap ne? Näme üçin men şonu sorýan? Şol türmede öldürildi ýa cesedi ýalňyşmasam 16 ýyl türmede oturandan soň 2002-den bäri hasaplasak 18-nji ýyldamy ýa 19-njy ýylda cesedi hosarlaryna gowşuruldy. Habibullah. Men näme üçin anyklaýan? Birinciden olam şol ýitirmedilen adamlaryň biri. Türmede ediyet berilip. İkinciden Habibullah şu tamojnada başlyk bolanny Habibullahny hökümede satan ya da şonuň etmedik jenaýetini etdi diýen bir kisany adam şu tamojnada işläp gaýdy. Ýokary wezipelerdi. Eger häzir şu Habibullah barada biri bir zat bilýän bolsa, zat eşiden bolsa ya bir kamerada oturan bolsa Habibullah hökmen aýdandyr. Kim onuň aýagyndan asylşyp, kim o barada arda ýazdy ya kim oň ýüzüne durup suwtda görkezme berdi. Bize şu wajyp, bilen guman edýän adamymyz bar kimdigini. Ýöne onu suwtnamalar bilen tasdik bolýança aýtmagy mümkinçiligimiz ýok. Ol gereken däl, ol gıybet bolar. Elimizde fakit gerek, tutarık gerek. Bize şoň üçin watandaşlar Gurban aga sizden hem haýyş, belki eşden dadyňyz bar bolsa Habibullah Durdiýew barada. Hökmen ýene-ki gelecek gepleşiklerde haçan şu sikl torandan soňra saparaga soraglaryň berer diýen men umyt bar. Indi ýene de bir iki adam ykbaly bilen men gyzyklanýan, olaryň men ýollaşym 1994-nji ýylda Moskwada alyp baran işlemiz üçin Niýasyň hökümeti ýa-da munyň jellatlary bize şol Moskwadan ýygyna Türkmenistana gidip ýok etmekçi bolan iki ýigitimiz
Moskvadan Taşkent'e gitti. Orası taydan Taşkent'in üstünden Türkmenistan'a varmalı. Yani barın gününden eyyam şolun bolyan yer telefonu KGB var beti. Nemşi. Olum şu öz aramızda şu hükümetin adamlarının, satıcılarının, agentlerinin boluluğu sebep. Kimler diginen biz olan biliyoruz. Yani şu kunaydan peydası yok. Onun vatanı var. Bana şol açan neydi ya KGB'nin arşivleri açılır, illüstrasyon geçirler. Yani şol hem mecbur şekil getirirler. Avrupa'da da olsa, Amerika'da da olsa, Afrika'da da olsa, yerin teyinine de olsa. Yani ayçık bolyan adım, şu Hoşalı Garayf bilen Muhammed Kulu Aymurat'ın ıkbalı vardı, bilesim geliyor. Olur elbette yeme Urbanağa türme düşmaka olur irdi. 94. yıl tutulur. 94'ün ayağını 95'te. 94'ün noyabrında tutulan olur. Hoşal neresani yanlışmasam 98. yılda türmede ası öldürdüler. Kamerada. Hoşal neresi aslışı yankı Levap vilayetinin Beşir Ovası'ndan. Özüm karate boyunca kara kemerin kara poyasın eyesi. Hay neresi. Kurşunu yalgıyla yigit şeyle görmegi. Yine onun türmede asıp öldürdüler. Onun beyleki yollaşımı Muhammed Kulu Aymuradov aytmalı yer Hoşal Garay şol devir eyyam Orsiye'din grajdanıydı. Yine de Muhammed Kulu Aymuradov olup iki grajdanlık hukuku var. Hem Türkmenistan'ın rayeti hem Orsiye'din rayeti şol devir. Bir nesmen Avdukulüf bilen işleşiydi. Şu tayda şomustu bilenin tanış bolduk. Men onu şeyle sağda yigit gördüm. Diyen sözünü durun. Diyen işini bitiren yigit. 3-4 yerde, şol yerde Moskva'da iş çalıştık. Görünüp duran adam öz sözünün iyisi. Yine onun şu ikisi yeme Taşkent'e bararlarını yığınap yankı Kerimov var. Özbekistan'ın diktatörü ölüp gider. Şol ne bir günün içinde şulik adamı Niyaz'ın penceresine oklaya. Yoksa ol berilmeli adamlar değiller Türkmenistan. Hoşallar ayfa Orsiye'den grajdanıyım. Bilim iki grajdanlı. Muhammed Kulu Aymuratov iki devletin grajdanıyım. Yedi bilse ya şu tayda bir datlar etmeli, hükümet çare görmeli, Özbekistan'ın kıyada olur iyidine Orsiye'de ekstrazis edilmeli. Yok, ol etmen diktatör hana ol yemeli. Yesir edip Niyaz'a tavşırdı. Yani Muhammed Kulu Aymuradov şu ölüm demine, ölüm yasağına yetenine bir topka kızıl et vurulup benzilip onun ne yüzü kaldı, ne gözü kaldı, hiç de bir kızıl topka et edip yine Hosarlarına tavşırdılar. Onun verilecek geldi, 18 yıl mı, 20 yıl oturandan sonra yine şunu çıkardılar. Möhleti geçti birinciden, ikinciden şol ovan yaşulları olup şol Aşgabat'ın eteğine bir ovadan Muhammed Kulu Aymuradov'un doğulan yeri. Şol ovan yaşullar barıp şol lellimden haşa ediptir. Möhletinin oturduğu vakti geçti. Şol adam bir de doğulan anlaşını oluşun can mersede öyde versin. Yine ondan sonra 2 çay geçmek adına amanadın tavşırdı neresi. Yoksa onun bir oğlunu şol türmede oturuka Moskva'da maşina kattırıp öldürdüler. Diyana durşunu tragediya adamın tutun adam. Yani Kurbanağı'da bir zadı var. Şol yeme Muhammed Kulu Aymuradov Hoşal neresi 97-98. yılda öldürüldü. Ama Muhammed Kulu Aymuradov men pikir ediyen 16. 17. yıla çelli şu türmede oturun. Men pikir ediyen belki sizin bilyen ya sizin oturun türmelerinizde oturun. Ya da siz şol adam barada bir zatları eşten olsanız bize haber vermeniz. Bize diyen ne şu taydı vatandaşlarımız aytsanız biz bu zatları hemmesini dokumentlaştırıp halka arasında vermek için. Yine şuna değiniydim yine de. Ondan sonra yine de bir topar soru var da vatandaşlar hani değişen gızap kommentlarda yazıp atıyla başla. Şuları ahlisini atmalı da yapmalı. Atu ölüm cezasını vermeli. Kavir ya horla öldürmeli. Bir emosiya vatandaşlar
Diýip bilersiňiz näme diýseňizem ýöne kanun madyr. Eger biz döwleti urjak bolsak, döwleti dolanurjak bolsak, onda biz hemmemiz şu ýazylan kanuny we konstitusiýa tabiň bolmagymyz zarur. Eger biz şonu etmesek, onda konstitusiýada işlemese ýene-de täze diktator döwleti görnüp dur. Ýöne näme edip bolar bu ýagdaýlarda? Olaryň cezalandyrmaly, hökmen. Şumal şuun Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda biz ölüm cezasynyň ýüzegren ýa ölüm cezasyny ýatyry döwletler hataryna berýär. Onu gaýtadan dikertmek üçin onu diýmek bize gaty ulykan iş etmek gerek. Subut etmeli. Şularyň öz halkynyň garşysyna genosit ýagny köpçülikleriň gargynçylyk hereketlerini alyp bararlygy üçin. Onu şulary biz ölüm cezasyny berip bilýär. Misal üçin Nürnbergski proses ýa ýanky Germaniýada 45-nji ýylda uruşy torandan soň şo gitleriň hemme teoreginäki generallary ýygnap suud etdiler. Üç döwletiň wekili bolup SSR'ň Angliýa we Amerikan döwletleriniň ýanky gatnaşmagyny harby tribunal suud etdi. Şolaryň hemmesine ölüm cezasy çykarly, ýanky dardan asyp öldürmeli edildi. Soňam şolar hiç açan aklamazlyk hukugy bilen. Ýedi pyştyna çeli şol adamlar aklanmaýar. Şoň ýagunaty başlandy. Ine şular ýaly suud prosesini biz Türkmenistany elbetde gurnap biler. Şaýatlyk işleri gatykän, bilen eden jenaýaty gatykän, onun üçin hemmesi bolmasa-da şol esasy adamlary bizne şular ýaly suudun üstü bilen jogapkärçilik çekip biler. Ine ikinji indi bilen ýerine ýetirjileri bar. Ýani türme satçylary bar, ine amallar bar, ýani eli taýakly polisleri bar. Indi bular näme etmeli? Bular eme şol ýeňseden dolandyran adamyň elindäki ganly gural. Bularym cezalandyrmaly. Ýöne bulara hükmen ölüm cezası verilmelimi ya bäriýany verilmelimi? Bular näme jenaýat edipdir? Bular seljermek gerek. Bu işler kim alyp barmaly? Prokuratura alyp barmaly. Prokuraturaň işi şolar sülçü bilen derlemeli bu işler. Bizde şu mahal bir yetmeýände prokuratura onu mene ýakynlyrdy döredir. Netip boldy. Ýeşdersiňiz bu habary. Evet, bu işleri men alyp barmalylar ýa separa alyp barmalylar ýa kemine aýdym orada şaryny ýa ýene-de beýle ýüzlerçe watandaşlygy ýok. Prokuratura alyp barmaly. Öz işini, kanunçylygyň ýerine ýetirilişini berja etmeli. Bu ýeketap gurumy olum prokuratura haçan ýanky maglumatlar ýerine alyp derňe geçirilenden soňra onuň jenaýaty işi gozulup iş suda geçirilmeli. Şonu hem biletmekçi. Indi şoňa çelli şu jenaýatkarlar bar ýa ama onu Gurban aga aýdyp durdy, ýüzleri maskeli geldi, näme geldi, onu tanınanak, bilinenak. Olar öz ýüzüm tanıçyk gelse erti şol adamlar birden bir azatlyga çykdy ýa tanasa ýygynak galan howsarlary olary düýtmedi çykdy. Şoň üçin olar ýüzleri maskeli geldi. Ýöne olar kimler bolup biler? Birinciden olar şol olaýdyk geçişmi diýär, niýaz şol ay men ýetimler öýüne açýan köşk gurdum şolar diýip aşawatda şarnylap duran köşk şolary sowat berdi. Ýetimler şo takygnap oglanyny şolar aýratyn terbiýeletdirdi. Şolar aýratyn iýmit eşik telebizor näme gerek bolsa öpçün etdirdi. Ýöne her nahar ýerine bilin ine şu naharda Türkmen maşyny da uratdy. Şol sedi iýdirýä, içirýä, beýleklerde şolar ýaly mümkinçilik ýok. Halk aç ýaşady, dok ýaşaýan bilip goýun. Elmedam şoň arkasyna durun. O näme diýse şoň ähli buýrugyny ýerine ýetirin, ölmelen bolsa diýip şeýitdirip bilen aňy ýuwulyp terbiýelenen ýetimler. Oglany gyýdy tapaw diýip. Oglanlara ene şol amana hyzmat etdi ýa ötewerenak içki daşky gurşawyna o gyýlarym şol aýalar batalyonu olan gurşawda şol aýan tarpylla paratda geçýärler mi? Esasen şu ilkinji ýyllarda. Şol niýasyň ene ýetimler öýüne ýetişdiren aýallary köpesi.
Elbette maşgallarım vardır. Yönü köpütüş olur. Onun komandirleri maşgalalı olmağı mümkün yönü. Yetim ýyklarim şol taýda egini pagorly paratda harbesk gep ýörep berildi. Maňa ýöneke ýere habar geldi naga şol amonyň başlygy Gulya dip bir aýar şol daşawda gelip adamlar ede urşun gurrun beren deputasyon işi. Erkekten beýle ema wagşylyk göreneşden mena faşistlerde de bardyr öýdüm. Şol aýal sıpat ema arwah mızın edip beren jenaýetini istin. Ine soňam bular näme diýe? Şol oglanlar bilen gyýlar çatışdyryp, ine şolardan masala döredi ýani ýaz. Soňam ine gurban boli. Ine şol elitin jaýlardan bulara kwartira berilýär, maşin berilýär, pul berilýär. Bular bar etmeli işi şol halky taýaklamaly. Käbir türmede taýaklaýan bolsa, bir bölük hana şol köşüň öz içinde ministrler getirýär, şolary urup ýenjip, soň ýemaň öňüne uradýarlar gurban boli. Ine şoň üçin olar sandyryşypdy. Şoň üçin olar oň iki satanyň ortasyna salam berýärler. Gerek bolsa şolar şu iki satanyň ortasyna oňşarym şolar. Dep ol kapydan çykan ýerine eller dubinkaly ine jellatlar dura. Ine şolar ýaly rejim guruldy o taýdy. Bizde mafiya hereket ediyor, bizde cenayetkar topur, bizde devlet, hükümet, olur ýaly düşünce yok. O konstitusiýa diýen bular bir top, bir döwür ol hajatana taşladylar, watandaşlar. Hiç zat yok. Bu hem dekorasiya, bu perden aňyrtyny deputasyony ýüşürýän jenayetler edip dur. Inni bir ştaýda karary geldi. Inni şu içinde şu aman diýilýänni açyp görkezmek üçin içine gulluk edildi. Ortalarda uruşulur ýaly ýeme bar. Rus dilinde aýtsam, dasudebne saglaşeny diýdi. Ente sud oturuşyny geçirmäkä ýanky işi açan alıp barýan sülçü bilen günä bellirilen adamyň ikisiniň arasynda meýletin ylalaşyk haty ýazylýar. Sülçü diýen menne şolar ýaly soralar berýär. O ýanky günä bellirilen hawa şu soralarda men şu işi etdim. O ýönümenden başlady şol adamlar ady familiýasy, beýleki, adresy, näme jenaýetde, näme gatanjy bar bolup hemmejini açyk aýdyp berýär. Ine şol işi eden üçin şol günä bellirileýäniň günäsi ýeňledilýär. Eger şoňa atu berilmeli bolsa, onu näşile getirilýär. Eger şoňa on näşil berilmeli emesi maddasy bar bolsa jenaýeti, onu şol 5-6 ýyla getirilýär. Ya da şonuň belli bir emlägi çağılaryny alyp goýulýar, elle berilmeli. Şu taýda ylalaşyk edilýär. Ol hem Amerikada da bar, beýlek döwletlerde de bar. Ol suda çelli geçirilýän ylalaşyk sud işini agrylaşdyrylmajak bolup, uzaklaşdyrylmajak bolup, anygyna ýetilmek üçin edilýän iş. Şonuň üçin eger häzir şu amonillerden içinde eden jenaýetini aýtmakçy bar bolsa, beýleklerin kimdigini aýtmagy radylyk berjek egini pagorly bar bolsa, biziň gapymyz açyk. Ana dasudebne saglaşany ediler, siz bilen resmi ýagdaýda. Sizin emme görkezmelerini gizlen ýagdaýda ýazylyp alynar, soňra oldyňa halkara sudyna geçirirler, soňra Türkmenistanyny açan sud diňlenşi bolanyna ine sizin eden jenaýetiniz, ine de sizin töwme ýanky amana gelip eden beren görkezmeleriniz, ine sud onuň garamagyny sizin bir topar jenaýetinizi ýeňilleşdirýär jedasyny. Ine şonu men size şunu aýdaýyn idim, egni pagorly, sizem diňläp oturarsyn, men bilýän. Siz hem maňyz etmeseňiz gerekken, işiňizde biriňiz aýtsa boldy, bize ýeterli. Hem amonyň adyny, familiýasyny, ispitagy bilen kimin nerdedigini aýdyp berýärler. Şoň üçin giýjaga almajak boluň bu zatlaryň hawa. Jan size gerek, maşgala size gerek. Onu aýdyp goýan öňünden. Dasudebni saglaşan üçin ana halkyň öňüne aýdýan parlamentin öňünde çykyş edip şu kanun çykartmaga dimen halkdan ya halkyň saýlan deputatlaryndan haýyş edip şu karary tasdikletmaga sizin öňüňizde önemli söz berýän şu meselen çykarar halkyň öňüne. Ine oturuň pikirlerini, ine kim bolup biler şol eli dururlar. Onum aýtmak gerek. Şol Süleýmany Ýenjem haramzada sportsmenmi? O taýda ýüz açyp da trener diýenmeli. Ine şol realygyň biri gelip ine keypine ýenjikdi diýär. Ine şol real ýerden gözlemeli. Ol sportdarlardan, beýleklerden
Ine o tayda näme seksiya deydi, o karate deydi, samba deydi. Ine şu taydaki adamları getirip bulunur. Ine şol. Onun bir topar vatandaşlarımız sonra vardır. O ne sen şu yankı hanımdan bir sözünde aydiyan adamlar o köçe çıkman, oturun bir sözünde de haydi oturun ne taşları yıllarında o karşılık görkedin size nahil düşünmeli o bir belli ne edin diye. Nahil düşünmeli. Vatandaşlar. Ben size elmeden mi maydık geliyor? Biz karşılık görkezmeli. Yönü o tayda 5 adam çıkın, bu tayda 10 adam çıkın deyip karşılık görkezin deyip aydan yerim yok. Halk tayyar bolon günü 5 velayet bir doğunya bir günü kalkmalı. Ol kim çıkar çıkmaz o takbarın nesi dedik adamlar horlap diyorlar. Näme bolýar? Näme netijesi var? Görüp otursunuz. Hemme neticede negatif. Pozitif hiç yok o tayda. Näme amal edildi? Näme yetildi? Näme adamlar täze pasport paylanmış. Konsultan önünde pelenmiş. Näme edildi? Bir topar adam ine adını açtırıp yüzünü görkezip ine hökümeti o kazanç ettiler. Başka işletmen göremem. Şonun üçün men aýdýar. Wagty gelir, habar verir. Haçan biz halkyma taýýar bolup her bir etrapda, her bir welaýat. Ine şonu bir günde ine halk köçäde çykyp biler, protest edip biler, hakyny talap edip biler. Onun bärde näme gerek halky oda ýakma. Ine men şol tarapdary. Onun için meniň sözüm ogurlap, onu başga ýaňa ýazyp o taýda çykdyydym, bu taýda beýledi. O men nebit dağlara diýdim, näme üçin diýdim? O lokal ýagdaý. Ine görüp dursunuz, ine her kwartalda hani jelephanany açypdyrlar. Günüdün gün ortaýyny işläp otyr. Barın, şol çaresini görün, şonu ýapdyryn. Ýa-da şo taýda çağılary eýelik edin, gyýdylary. Ýa-da özüňiz başarmasaňyz şol atlaryň, şol adamlaryň suratyny alyň bize uradyn videosyny. Bizini halkara guramalara çykarar. Şu zatlar yerini edip bolýar, şu zatlar etmek üçin ol hökümetiň öňüne barmak gerek gal ya bir hakimliğin öňüne barmak gerek gal. Hana jelephanalar her kwartalda. Şonu edin diýdim. Şonu hemme welaýatda da var, her bir etrapda da var. Edin yerli ýerde. Şu bir welaýat, bir etrap şu zatlar görkezdi, beýleki etraplary da ýaýraja görünüp durar. Şeýlen. Ýöne şu zatlaryň tek edilen, bir ýerden başlanmaly. Ine men nebit taňkyn gün aýan ýüzlerini aýdyp berdim. Şuna da çıtap oturyan bolsalar, öz işler yok, çare görýän bolsalar, berekella. Şu mesele faraba da degişli, mara da degişli, o bayramala da, aşgabada da, hem yurdun 4 küncüne de degişli. Çözün meseleni. Näme şunu yok, ýöne haçanna bütün halk bolup galyp döwletiň meselesi çözmeli günü geleni, onu 5 welaýat bir günde dogan bolup galmaly. Şonu ettirmejek bol. Şu orluklar biz öğretmiyorsa hemme yerde yurdun için. Şonu bilip, şonu görüp, şu mahal özel velayetlerin arası yapılan bolsa, etraplan arasını yapıp koydu. Şu birden bir yerde orluklar yüzlüklen edýän işi, listopka ýaýratdy, ýa nämet, ýa çykyş etdi, bir zat etdi. Şula birekden bir habar bolsun, birekden eşitmesen, etraplan arasyny baglap koydu. Hökümet. Diýmek biz dogry ýollanlar ýa. Şeňmi? Biz dogry ýollanmarýas watandaş. Şonun gorkunçy nedi bu otyr? Ol bir ýöne bir keypine ýollar baglana. Gorkýar. Gorku o tarapa geçdi dip men size geçen ýylyň ortasyny aýtdym. Any görelim. Inni ira bararka hazırny şu türmedäki edilýän o jenaýatleriň ahlysyny dünýä jemgyýetçiligine açyp berelim. Gireri deşik taparmy bi? Ine halka da aýdyp berýär. Ine size salynýan zulüm. 30 ýyllap şoň türmede ýylýan. Eşdim, görün, netije çykaryn. Bolýan watandaşlar şu ullukça sağ oturun, sağlıkta görüşelim.